Dagı bir ugarmanybız bar, kulak sizde. Kulak sizde. Alo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Aytыңыз. Çuğacı ben ötkünde sentralinde çıkıp dem saldırdım öyle de. Ey. Anan gününe lafça berotma anan gün bir cemaatga berişimiz kerekti. 3,5 ming so'm aldı da oşo tura emes. Qaysyl jamaatga beret eken? Bilbem bir öler görem ana bir belagat kılıp çillerdim o. Medrese görem bir belagat okup koyatdı. Oşonda adamlar afiristler köp azır. Muncha akça berseň okup berem. Anan sizlerdi maseleňer оор eken, maňa 3 ming so'm alyp kelseňer, 2 ming so'm alyp kelseňer, nikiňerdi kyýyp berem, bolbosom bolboy galypdyr dep. Bul dini işçaralardan bar geçkanda tyýynga baylanbay turmatdy. Bir tuğanım dem salsaňyz göňülüňizden çykaryp berseňiz berdiňiz, bolbosom berbeseňiz dele jaraý beret turmatdy bir tuğanım. Birok muncha akça berişiň gerek dep bunday bir çek koyup algan bolsa bilgile bul aldamçı adam ana arızdan gyla. Ana medresege aparyp berem, ante mintem çiläsin gylam de öyle aldagandar köpüyüp ketken urmatly bir tuğandarım. Eger de şundaydy bilip kalsaňar oşol meçitin çoňuna kaýryla turgan bolsaňar alady almaşdyryş gerek bolat. Alardy jumuşdan almaşdyryş gerek bolat. Noşo okşogondor adamlar dinden kaytarıp arganda baptist arganda teňirçiler arganda sektantlar adamdardy özlörünün tuura mescidine çakyrıp жүрgөн wagtda muna şu tuura dinimizdin jamyny alıp gebir akmak adamlar meçitlerge olturup alıp gelgenlerden tyýyn dolap tyýyn surap munday tyýyn beresin de özlörünün kursun koyup algandagysy bul Hudaýdyň kargışyna gala turgan jaman mesele. Hudaý talam şundan saktagan bolsun. Arızdanıp kayrılış gerek. Bular tez arada muftiýibiz, buna istüýü kişi, akıldığı kişi bulardan bardygyny jumuşdan keteret degen ümitdemin. Aytyp barış gerek. Muna uşintip menden tyýyn dolap, uşintip al deseňiz, any bir günde kaltyrmadan jumuşdan geteret nasip kılsa. Andaylar anday taza jer iştegen akysy jok taptakır.